Türkmenistanly migrantlaryň ýene biriniň ýagny Maksat Baýmuradowyň Türkiýeden deport edilendigi habar berilýär. Türkmen Helsinki fondunyň bu baradaky 14-nji sentýabryndaky habarynda Baýmuradowyň bir kanun ýagdaýda watanyna iberlendigi we onuň ol ýerde basyşlara duçar bolup biljekdigi bellenilýär. Mary welaýatynda doglan 30 ýaşly Zähmet migranty Baýmuradow internetde türkmen raýatlarynyň Türkiýede we Türkmenistanda ýüzbe-ýüz bolýan ýagdaýlary, olaryň hak hukuklary barada çykyş edip, öz garaýşlaryny ençeme gezek beýan edipdi. Baýmuradow geçen aýyň ahyrynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň migrant media proýektina beren interwýusynda özüniň ýaşamaga ygtyýarnamasynyň möhletiniň oktýabryň ortasyna çelini bardygyna garamazdan iýunyň ortalarynda Istanbulda saklanandygyny aýtdy. Sonda ol polisiýada özüne ýaşamaga ygtyýarnamasynyň ýatyrlandygynyň aýdylandygyny, ýöne tutuk edilmekden saklanandygyny hem gurrun beripdi. Migrant media proýekti Baýmuradowyň bu interwýunyň ýyzy süre saklanandygyny habar berdi. 6-njy sentýabrda Türkiýede adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Türk raýdaşlyk guramasy mazlumlar 1-nji sentýabrdan bäri Diyarbakır şäherindäki deportasiýa merkezinde saklanýan Baýmuradow barada deport etme kararyň kabul edilendigini ma'lum etdi. Baýmuradow Türkmenistana iberilse, ol ölüm, gynamalar we ýowuz darysmak tewekkelçilikleri bilen ýüzbe-ýüz bolup biler. Sol sebäpli Baýmuradow hakynda çykarylan deport karary ýatyrylmalydyr diýip maglumatda bellenipdi. Emma bu çağırışlara garamazdan Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä 7-nji sentýabrda Baýmuradow Diyarbakyrdan Erzurum şäherindäki deportasiýa merkezine geçirilipdir we bir näçe günden soň sol ýerden Türkmenistana ugradylipdir. Bu barada Azatlyk radiosynyň deportasiýa merkezi bilen telefon arkaly habarlaşmak synançyklary başa barmady. Hukuk goraýjy topary Baýmuradowyň deportasiýa merkezlerinde saklanylan döwri, aklawçylaryň ony ýyzyna uğratmak baradaky karary ýatyrmak urunda üstünlüksiz synançyklary edendiklerini hem belleýär. Türk resmiýetleri bu baradaky degişli kararyny hamaly Baýmuradowyň özüniň deportasiýa edilmegine garşy däldigi baradaky dokumenta gol goýandygy bilen düşündiripdirler. Emma 5-nji sentýabrda Baýmuradow öz ýakynlaryna hiç ýyly dokumenta gol goýmandygyny aýdyp, audio ýazgy uğratmagy başarypdyr. Ol öz tankydy çykyşlary üçin Türkmenistanda özünden aralynmak hukukynyň bardygyny ynykdap, ýyzyna dolanmak islemeýändigini hem belläpdir. Hukuk goraýjylar Erzurumdaky deportasiýa merkezindäki öz çeşmelerine talgylanyp, Türkmenistanyň konsulluk işgärleriniň bu edara ýygy-ýygydan gelýändiklerini we deportasiýa edilmeli türkmen raýatlarynyň gerekli dokumentlerini getirýändiklerini ýazýar. Soňky ýyllarda daşary ýurtlarda öz syýasy we jemgyýetçilik garaýşlaryny beýan eden ýa-da türkmen häkimetleri tarapyndan ýazarlanýan türkmenistanlylaryň daşary döwletlerden deportasiýa edilmegi we Türkmenistanda ýitirim edilmegi bilen bagly ýagdaýlar wagtal peýda bolýar. Türk häkimetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın 28-nji maýda täze 5 ýyl möhlet bilen prezidentligi taýlanmagynyň we täze içeri işleri ministri Ali Yerlikayanyň 4-nji iýunda wezipa giresmeginiň ýyzy süre ýurtda bir kanun ýaşaýan migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirdiler. Türkiýede soňky 3 aýda geçirilen reýtlerde 75.000 bir kanun Zähmet migrantynyň saklanandygy, olaryň 32,5 eýýäm deportasiýa edilendigi resmi taýdan ma'lum edildi. Türk häkimetleri tutsag we deport edilen 10 miňlerçe migrantyň haýsy ýurtlaryň raýatydygy barada häzir çelini açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne olaryň arasynda türkmenler hem bolup, Türkmenistan geçen aýyň başynda Türkiýeden deport bolan 1000den gowrak raýatyny ýurda getirdi. Garaşsyz nesirler olaryň arasynda Türkmenistanyň raýat aktivistleriniň hem bardygyny habar berip gelýärler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdileri Türkiýede 10 miňlerçe türkmen migrantynyň duçar bolýan ýagdaýlary, olaryň Türkmenistana deport edilmegi we ýurtda ýüzbe-ýüz bolýan ýagdaýlary barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Azatlyň ýurdun Türkiýedäki elçixanasyndan, Istanbuldaky konsulxanasyndan telefon arkaly kommentariýa almak synançyklary hem oňy netije tapmaýar. Bu aralykda Türkmenistandaky habarçylarymyz ýurtda, hususan da Balkanda Türkiýeden deport edilip watanyna dolanan raýatlaryň sanynyň gözgörtüle köpelendigini we olaryň kanun goraýjy edarlaryň işgärleri tarapyndan ýazarlanyp, ýygyderli sorag edilýändigini habar berýärler.
Mary vilayatynyň häkimetleri büdjet işgärleriniň we talipleriň ählisiniň mejburi paýta ýygyna gatnaşmakdan, öz deregini hakyna adam tutmakdan we pul tawşyrmakdan boşadylýandygyny ýylan etdiler. Bu waka sebitde mejburi paýta ýygynyň ozal görülip eşidilmedik derejede güýçlendirilendigi barada Adatlyk radiosynyň ýygyderli çap eden maglumatlarynyň ýygyanyna gawat geldi. Bu aralykda büdjet işgärleriniň ençemesi munyň wagtlaýyn kabul edilen karar bolmagyndan aladalanýar. Adatlygyň sebitdäki habarçysynyň we çeşmeleriniň 18-nji sentýabrda beren maglumatyna görä, geçen hepdäniň ahirinde vilayet häkimliginde uly ýygnak geçirildi. Bu ýygnakda ähli etrap häkimliklerine, mundan weýlak talipleri we büdjet işgärlerini, sol sanda mugallimleri, çağlar baglarynyň, sport mekdepleriniň we beýlik edaralaryň işgärlerini mejburi paxta ýygymyna äkitmezlik we olardan munyň üçin pul toplamazlyk berk tapşyryldy. Seýlede häkimlere, talipleri we büdjet işgärlerini öz deregine adam tapmagy mejbur etmekden boşatmaklyk hem berk tapşyryldy. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Ýygnakda ýeri kärendesine alan daýhanlaryň ýa-da telekeçileriň özleriniň paýta ýygyny amal etjek adamlary tapmagy borçludygy hem berk nygtyldy. Mundan ozal Türkmenistanlaryň onlarçasy obu hojalyk işlerine, şol sanda gowçanyň ýygy işlerine we paýta ýygyna çekilýän büdjet işgärleriniň esasan sebitde telekeçilere, hususy daýhan hojalyklara geçirilen gowça meýdanlarynyň ýygy işlerine iýerilýändiklerini gurrun beripdi. Kärendeçi daýhanlaryň we telekeçileriň paxta ýygnan tehnikalary, sol sanda kombaynlary öz hasaplaryna tutmalydygy hem aýdyldy. Dip çeşmämiz bellidi. Bu waka halkara hukuk goraýjy toparlar tarapyndan paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqidlanýan Türkmenistanda şol sanda marda mejburi paýta ýygymynyň ozal görülip eşidilmedik derejede güýçlendirilendigi barada Adatlygyň ýygyderli çap eden maglumatlarynyň ýygyanyna gawat geldi. Habarçylarymyz awgustyň ortalarynda başlanan bu işlere büdjet işgärleriniň esgerleriň käbir sebitlerde mektep okuwçylarynyň hem mejburi çekilýändigini habar berip gelýärler. Geçen hepdäniň başynda bolsa, marda köçelerde düzgün bozanlar bilen bir hatarda serhoşlar, dilekçiler, zivil dörýän raýatlar hem mejburi paýta ýygyna köpçülikleýin çekilip başlandy. Adatlyk büdjet işgärleriniň we talipleriň paýta ýygyna gatnaşdyrylmakdan we hakyna adam tutmak üçin pul tawşyrmakdan boşadylýandygy baradaky karar we onuň häzirki wagtda kabul edilmeginiň mümkin sebäbi barada Marynyň häkimliginden resmi kommentari alyp bilmedi. Metan dağındalar bilen tanalyan Türkmenistany polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugy we Türkmen standartlary baş döwlet gullugy awtologlardan çykýan kömür turşy gazyny we beýleki ziýanly dağındalary çäklendirmek tagalalaryny güýçlendirýär. Şu günler ýurt boýunça ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy, bir aýlygy dowam edýän mahaly polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň işgärleri paýtagat Aşgabatyň köçelerini, hususan köýne awtologlary saklap Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň işgärleri bilen birlikde ulaglaryň tütü çykarlarynyň çykýan kömür turşy gazynyň mösberlerini barlaýar. Sowetler döwründe öndürilen Jiguli we Moskvich kysymly ulaglar köplenç häkimetleriň nyşanasyna urilýär. Awtologlaryň tüstü çykarlaryndan çykýan kömür turşy gazynyň muktary kadadan ýokary bolsa, ulagyň eýsini 400-500 manat aralygyna jerime ýazylýar we ulagy dolandyrýan adamyň sürüjülük şahadatnamasy elinden alınýar. Diýip bir sürüji golaýda Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Jerime tölegleri tölenenden soňra polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugy sürüjüniň şahadatnamasyny ýygyna gaýtaryp berýär. Köni awtologlardan howa alınýan kömür turşy gazy hemişe artykmaç bolýar. Bu hem jerime ýazylmagyna esas bolup döwletiň gazynasyna girdeji bolýar. Diýip sürüji sözüniň üstüne ýetirdi. Awtologlardan çykýan dağındalyň muktary ölçenlerini ulaglaryň daşky gurşawy ýetirýän täsirini kesgitleýän enjamlardan peýdalanýar. Türkmenistany 1-nji sentýabr 30-njy sentýabr aralygyna dowam edýän ýol howpsuzlygynyň bir aýlygyny polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň barlyk işleri ýygymlaşýar. Türkmen standartlary baş döwlet gullugy ýurtda standartlaşdyryş, sertifikatlaşdyryş, akkreditirleýiş, metrologiýa, hil barlyk we ýerasty baýlyklary gorumak hem de senagat howpsuzlygy bilen bagly wezipeleri ýerine ýetirýär. Bu aralykda Türkmenistan
neftiqat deskalarından syzylyp çykýan köp mukdardaky metan zyňyndylary bilen tanalýar. The Guardian neşri şu ýylyň martyna halkary emeli hemra barlyklaryna salgylanyp Hazar deňiziniň türkmen kinaryna ýerleşýän möhüm ýangyç deskasyndan howa sazylan ziýanly metan gazynyň meşberiniň 67 million ulogyny çykarýan zyňyndylaryna deň bolanyny habar berdi. Howanyň üýtgeme bilen bagly global aladalaryň arasyna halkary jemgyýetçiligi klimat krizisiniň öňüne geçmek tygyrlarynyň çäklerini atmosfera zyňylan ziýanly gazlary, şol sany metan zyňyndylaryny azaltmak tygyrlaryny güýçlendirýär. Dünýäniň 200-den gowrak ýurdu şol sany Türkmenistan 2015-nji ýylda daşky gurşawy aýagly saklamagy, zyňyndy gazlary azaltmagy gönükdirilen Paris ulalyşygyna goşuldy. 2021-nji ýylyň noýabr aýynda Britaniýanyň Glasgow şäherinde geçirilen klimat konferensiýasyna bütün dünýä metan borçnamasy kabul edildi we dünýäniň 150-den gowrak ýurdu metan zyňyndylaryny azaltmagy gönükdirilen global borçnamasyna goşuldy. Ýöne ykdysatda aýdan ýanyňyç energetika pudugyny garaşyga alýan Türkmenistan bütün dünýä metan borçnamasyna henüz goşulmady. Bu borçnamanyň çägini 2030-njy ýyla çenli global metan zyňyndylarynyň möçberlerini 2020-nji ýyl bilen deňeşdirileni 30 götürüm azaltmak gödegine tuturýar. Metan gaz atmosferany kaplayan iň esas zyňyndylaryň biri bolup howanyň global temperaturasynyň ýokarlanmagyna goşan iň esasy ziýanly gazlaryň biri hökmünde görkezilýär. Bloomberg neşri 14-nji sentýabrda çap eden habaryny dünýädäki neft gaz deskalaryndan syzylyp çykýan metan zyňyndylarynyň Birleşen Milletler Guramasyna hasabat berilýän sanlardan 30 götürüm ýokary bolanynyň çaklanýanyny habar berdi. Habarda Milletler Guramasyna hasabat berilýän sanlar bilen hakyky sanlaryň arasyndaky iň köp ara tapawdyň ABŞ, Russiýa, Türkmenistan we Venezuela hasabatlaryna duş gelýänligi aýdylýar. Türkmenistanyň hökümeti ýyl aýyna bütün dünýä metan borçnamasyna goşulmak meselesini öwrenmäge gönükdirilen halkary hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça ýol kartasyny tasdiklady. Türkmen häkimetleri awtouloglardan çykýan kömür turşy gazyny çäklendirmek çärelerini daşky gurşawy aýaly çemelişmek tygyrlalary bilen düşündirýärler. Hünärmenlere görä ortaça ýeňil awtoulog takminan her 1,5 kilometrde 400 gram töwregi kömür turşy gazyny bölüp çykarýar. Zyňyndy gazlaryň mukdary ulogyň öndürilen ýylyna görä epesli tapawut edip bilýär. Awtoulog öndürýän ýeri halkary kompaniýalar soňky ýyllarda ýangyç bilen işleýän awtouloglara direkt elektrik energiýasy bilen işleýän awtoulaglary öndürmek taslamalaryny has köp ünsü gönükdirýärler. Şol bir wagtda halkary jemgyýetçiligi klimat krizisiniň öňüne geçmek tygyrlarynyň çäklerini soňky ýyllarda daşky gurşaw habarlylygyny ýokarlandyrmak boýunça wagaz nesihat we düşündiriş işlerini ýaýbanlandyrýar.